Hemen ve salam, ben Ataş Mehmedov. Bu videomda sizden AutoCAD'in Align buyruğunu görürüz. Modify menüsünden şu yerde aşağıda gören buyruğumuz. Align size misallar bilen düşünürsem. Mesela C enter dedim. Şeyler akbar. Circle çizin. Radyosunu neçe vereyim şu an çiğli bilemok. Ökmanım der. De enter dedim. Şeyler akbar. Çizdim. Enter deyip yaptım. Tere enter diyeyim. Şu granı trimledim. Enter bastım. Bir tane bana rectangle gerek. Şeyler akbar. Ölçüyordu rectangle gerek. Inni siz bilen move, ondan sonra rotate, ondan sonra şu yerde görüyen scale buyruğumuzu görüptük. Rotate hareket ettirmek, move hem hareket ettirmek, rotate sol bir nokadın tövrüğüne hareket ettirmek, scale ölçülendirme deyiptik. Bize şu yerde align buyruğu şoların hemmesini birlikte etmene kömek etti. Mesela ben şu çizgini şu nokadından başlap, şu nokadından başlap ve şu nokadına gelýänçe men şunu ölçülendirip bilýän. Şunu rectangle süýndürýär aslında şol bir çizgi. Diňe süýndürmegem däl. Şol bir nälisem şol bir ölçügde, mesela iğninin boyuna göre näçe prosent bolsa, şol prosent tiçil ütgemen hem ütgedip bilýäs. Ya da şu aralygy denglep oturdup bilýäs. Gysga ýoly ale enter dedim. Ýa-da gelip modify'dan saýlap hem girip bilersiňiz. Birinji maňa soraýandy select object diýe ma hareket etdirmek isleýän obyektim soraýa. Geldim saýladym. Enter dedim. Align'ın şurary ýaly bir ulanış yerleri bar. Hat doğrusu uğurlar var. Mesela iki ölçüde hem üç ölçüde 2D, 3D hükmünde biz isenlik yerlerde ulanıp bilen. Mesela iki ölçülü çizgilerde biz şu iki nokodu berip ulanıp bilişimiz değerli. Üç ölçülü yağdaydı hem üçüncü nokodu hem berip biz şunu ulanıp biliyaz buyruğu. Bana sorayan da şu specify first source point diye. Bana birinci çeşme, birinci esası nokodum sayla diye. Men näme etmek isleýän şu çizginin üstüne gelip oturtmak isleýän şu çizgi boýunça şu tarapyna degijek görünüşde. Geldim şu nokodu saýladym. Bana ikinci nokoduny saýla diye specify first destination point diye hator bana urnu hatorsu barmaly nokoduny bana soraýa. Gelip şu nokodu saýladym. Soň bana diye specify second source point. Ma ikinci çeşme hatorsu asıl nokodum saýla diye hareket edecek nokodumu. Geldim şu nokodu saýladym we edil şu nokodu saýlaşmaly. Soň ikinci oturtmaly isleýän nokodumu saýladym. Geldim ikinciyi saýladym. Şu ýerde bana specify third source point soraýa. Ma üçüncü nokodu hem soraýa. Men bu ýerde ulanıp ýa-da ulanman bilýän has doğrusu ulanıp ýa-da ulanman däl. Men iki ölçüde ulanıp bilýän ýerim aslında iki ölçüde ulanıp bilýän ýöne iki nokot maňa iki ölçüde şu çizgiga oturtmak üçin ýeterlik derejede maglumaty AutoCAD'e berýär. Eger üç ölçüli çizgi çizýän bolsak üçüncü nokoduny hem berip biz şol nokodu oturdup bilýäs. Şu ýerde görüşüňizde specify third source point diye or continue dip devam et diye ya da diye continue. Men enter basan ýagdaýymda saýlaman geçýän. Indi maňa şulary ýaly bir ýagdaý soraýar. Scale object based in align points diye. Maňa şu sadlanan nokotlama göre obyektimi scale edeyinmi, ölçülendireýinmi dip soraýar. Men şu çizgi boýunda şu nokotdan başlap şu nokotda bu torar edeyinmi dip soraýar. Şu obyektimi. Meňe isleýän zat maksadyny şol, elbetde yes diýdim we şolary ýagdaýa getirdi. Indi men egerde no diýen bolsam nähil bolardy? Ctrl Z diýdim. Ale enter diýdim, täzeden girdim align'a. Geldim obyektimi saýladym. Enter diýdim. Şuna kodu getir. Enter. 1 minut. Ale enter diýdim. Saýladym.
enter dedim. Şuna kodu ve men şu edin yanlışlığımı siz etmediğiniz için yankı näme üçin ýaňşalmaýdy. Enter basmala, enter basan ýagdaýymyzda align göni şuna koda getirip oturtdy. Gelip şuna koda gelip oturtdum. Inni men enter basan ýagdaýymda maňa soraýan da şul yankı soraýa ölçülendirýärmi diýe, boýuny uzadyýarmy diýe. Eger men no diýen ýagdaýymda da gelip şuna koda gelip oturtdy. Munyň sebäbi hem näçip aşağı nokoda oturtmady ýa-da merkezlemedi ýa-da şu nokoda gelip oturduğun sebäbi biziň birinji taýlan nokodumuzy esasy buyruk hökmüne kabul etýänligi üçin gelip şu nokoda oturtdy. Indi biziň has ulanıp biläjek hakiki durmuşda biziň garşylaşyp biljek bir ýagdaýymyzy size görkezeyim. Meselem men bir sany gat plan çizmek isleýän rectangle diýdim. Muňa tap nungluk bir rectangle çizdim. Gelip şeýle oturtdum. Näçip sen bular ýaly ýagdaýda bolmaň? Ha, dogry. Ctrl Z diýdim. Delete rectangle. Nungluk. Geldim şu ýerden top diýdim. O enter diýip 10 mm çizgimi offsetlemek isleýän içe tarap. Men şolary al bir ýagdaý etmek isleýän. Men şu bir jaýmyň ýa-da bir otomyň gat plany diýip pikir edelim we men şu ýere 2 sany ýa-da 1 sany hiç tapawdydan. Bir sany ýatak yerini men şu ýere karawady şu ýere getirip goýmak isleýän şu tarapda meselem kelle tarap şu ýere gelýän görnüşde şu istena dik bir sany kravat getirmek isleýän. Gelip siz şu ýerden DC enter diýip çykdym ilki offsetden. DC enter diýip şu ýerden en az diýdim. Design center diýdim. On space plane block hawa şu ýerde. Şu ýerden men bir sany şu bed queen'imi gelip tutup ekranıma çekdim ve goýdum. Gelip yaptım. Indi men şu yanka aýtmaly stena dik görnüşde ýerleşdirmek isleýän. Birinjisi men bu kravadymyň tarapy ýalňyş rotate etmeli bolýan, soňdan soň scale etmeli bolýan, soň move hem gerek bolup bilýär. Men şolaryň hemmesini bir gedekde etmek üçin näme edip bilen? Men şu ýere geldim çizgime. Bir sany L enter diýdim. Şu çizgiň meselem nirak yerleştirmek isleýän bolsaňyz şol nokada şol ýerden dikine bir çizgi çizip bilersiňiz. Siz başga bir ýere yerleştirmek isleýän meselem şu çäregine şu çizginiň 4den 1-nji bölegi ýa-da 2-nji bölegi meselem şu ýere ýa-da 3-nji bölegi diýip isleýän ýerine yerleşdirip bilersiňiz. Gön men size kän uzatmaly üçin videony merkezine gön yerleşdirmek isleýän geldim şu midpoint'una meselem bir sany kravatyň boýuny açyp bolup biler. 2 metr 20 santim bolup biler meselem. Men geldim 220 diýdim. Enter diýdim. Enter basyp çykdym. Men şu ýerden align ulanyp hemmesini gat ansatlyk bilen şu ýere yerleşdirip bilen şu kravatymy. Geldim. Ale enter diýdim. Şu çizgimi saýladym. Soň enter bassam. Birinji nokodumy şu nokoda getirdim. İkinci nokodumy midpoint mi? Hawa midpoint. Geldim şu nokoda getirdim. Soň enter bassam. Scale diýilmi diýip soraýar, ölçülendirýärmi diýip soraýar. Şu line'a göre menem elbetde ölçülendir diýip yes basan ýagdaýymda şu ýerde görşüňiz ýaly şu kravatymy şu ýere yerleşdirdi. Görşüňiz ýaly. Gaty nälisem peýdary bir buyruk. Gaty ulanmana has nälisem höwüslendirýär buyruk aslında. Hemme işi birlikde hem has çalt etmek birazcık motivasiýa berip bilýär. Sizem
ýygyderlik aýtalap ýadyňyzda galar ýaly saklasaňyz, ýadyňyzda gatty gowy bolar özüňiz üçin. Elaýyn buyruk hem şeýlerak häzirlikçe hemmäňizde hoş sag bolun. Iniki videolarymyzda görüşýänçek.